Aşgabatyň döwlet dükanlaryna ýumurtganyň nowatyna polisiýa gödäwçilik edýär. Nowaty suraty düşürmek gadagyn. Türkmenistanyň döwleti değişli dükanlaryna dowam edýän azyk haryt ýetmezçiliginiň fonuny Aşgabatda dükanlaryň öňünde döreýän nowatlary polisiýa işgärleri gödäwçilik edýär. Şeýle nowatlaryň biri barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertini 30-njy oktýabrda habar berdi. Şu günde onuň döwlet dükanyndan ýumurtga satyn aldy. Ulu nowat bar. Polisiýa işgärleri tertip düzgüne gödäwçilik edýär. Polisiýa esasan nowata garaşýan adamlaryň suraty düşürilmezligi üçin adamlary ýazarlaýar. Ýöne adamlaryň ýadyna surat almak düşenok, adamlaryň bar gaýgysy olar ýumurtga ýetermike, ýetmezmike diýip aladalanýarlar. Ýumurtganyň 11 sanysy 5 manatdan satylýar diýip habarçy Aşgabatdan habar berýär. Ol azyk haryt üpçünçüligi bilen bagly Aşgabatyň iri bazarlaryndan teke bazardaky ýagdaýlary öwrenýär. Onuň maglumatlaryna görä teke bazarda alyjylara esasan yerli towuk etleri satylyp başlandy. Ýöne habarçy bu önümlerde önümüň öndürilen senesiniň we onuň yaramlylyk möhletiniň ýazylmanlygyny aýdýar. Oktýabryň ortalaryna Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy paýtagtyň döwleti değişli azyk haryt dükanlaryna towuk budunyň her ele çäkli möçberde satylýanlygyny habar beripdi. Habarçynyň soňky maglumatlaryna görä Aşgabatyň teke bazaryna käbir gök we miwe önümleriniň bahalary hem gymmatlady. Portakal we mandarin gymmatlady. Ozal onun 1 kilogramy 15 manatdy, häzir 40 manata çykdy diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň 2 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny döwleti değişli dükanlarda halkyň gündelik sarp edýän ýemy tönümleriniň görnetýän gytçylygy ýüze çykyp gelýär. Ýurt resmiýleri azyk haryt ýetmezçiligi barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler.